Ikilenji sorag şy ki, bir musulman aýal doganymyz sorapdyr, men diýipdir, adamymdan aýrylyşdym diýipdir. Adamymdan aýrylyşyp, şo suratynda oglanjykdan sakladym diýipdir. Onsoň şo oglanjykdan saklamaklyk meň boýnumadymy ýa boýnuma dädimi? Bu günki men oglanlary sakladym, bulary ulaltdym, ekledim. Bu-da şu suratynda meni goýdular gitdiler, men galdym ýeke öý galdym. Ahun aga şuň hakynda şerigat boýunça höküm näme diýip sorapdyr-da. Dykgat ediň özi, eger bir är-heleý aýrylyşsa, asyl oglan-uşagy saklamaklyk kimiň boýnunda? Oglan-uşagy saklamaklyk erkek adamyň boýnunda. Şol erkek tarapyň boýnunda. Erkek adamyň erkegi aýrylan bolsa, hop, zenana indi mundan talak bolýar. Gaýtjak bolsa yzyna, kimiň boýnunda? Ýene-de şu erkek adamyň dädesi bardyr. Şo suratda erkek adamyň kakasy bardyr. Şolara o tabşyrylmaly zat. Şolaň mala hem bi saklamaly zatlar. Elbetde, haýsy bir dadaň diýlen bolsa, ene çagasyny bagryna gysyp dograsa, aýryşybilmese, zat edibilmese, ol öz ygtyýary, men saklajak diýip bilýär. Saklajak diýmeklik zenanaň boýnuna däl. Durmuşa çykman oturjak men diýip-de özünde ýagdaý görýän bolsa, oglan-uşam saklajak diýýän bolsa, indi kim şu oglan-uşak geljekde saňa peýda berjekmi ýa berjek ýalyny, sen geljekde daryň diliňe düşjekmi ýa düşjek kim bilýär? Ýeke-täk şol Allatagala bilýär şony. Onsoň şu zada şol istihara diýip men köplenç gürrüňimde aýtýan zatlarym bar. Istihara diýýär, iki rekat nefil namaz okyp, Işiňi Hudaýa salýarsyň, ýa Alla sen bilýäň men bilemak, ýa Alla sen kadyr men kadyr däl, ýa Alla eger menä şeýtjek bolýan diýip işiňi maslahat edýärsiň-dä, gyzyňy berjek bolýaň birine, ogluňy öýerjek bolýarsyň, ýa Alla gelin bolup dursuň adamyňdan şu barahym aýrylypdyr dul galyp dursuň, oglanjygyňy saklajak bolýarsyň, ýa Alla şi men oglanjygymy saklap oturaýynmy, Ýa ýa Rabbi Alla, gideýin man öz durmuşyma däými, bularda erk adamlaryma tabşyraýynmy? Ýa oglanam meň ýanymda bolmalam bolsa, ýene gidip barahym başga bir çatylaýynmy diýip, şu zatlaryň hakynda istihara okymaly, doga etmeli, Hudaý talak işini tabşyrmaly, otam dişinde bolar, huşunda bolar, Allah teberek we taala saňa dogry ýol kökezer we şu sürgünde gitsek inşallah geljekde durmuşa çykmaklygyňda haýyr bolar, durmuşa çykmasyzlygyňda haýyr bolar. Oglan saklamaklygyňda haýyr bolar, oglan saklamasyňda haýyr bolar. Ýagny şunuň haýsy birinde Allah tebarek we taala musulman aýal dogrudan size ýol kökezer. Onuň şu taýdan işlemizde öý ejara etjek bolýarsyň, maşyn aljak bolýarsyň, motor aljak bolýarsyň, gyz berjek bolýarsyň, gyz aljak bolýarsyň, öýlenjek bolýarsyň. Şu suratda Rahym haýsy bir geljekde bir ýagdaýlar bolýada iş sunjak bolýarsyň, sapara gitjek bolýarsyň, şu etýän işlemizde bize zerur gerek zadyň biri näme? Öz Hudaýymyza, Rabbymyza Erhamur-Rahymyn-da, hemme kişiden mähribanrarak şol bize, kalbymyzy gurduryp duran şol, peşew dähletini saýlap duran şol, diliň aşagyndaky tüýkürik şondan, gözüň göreji şondan, gulagyň eşitmekligi şondan, hemme zadyň şondan, bize şondan aňyrda ýakyn ýok we bize şondan aňyrda mähriban ýok, bilýäňmi? Onam şo taýdan Hudaý Tagala işdemi salyp dursak, Rabbymyz Allah Tebarek we Taala öz işini beter bize, ýagny işdemizi aňsat eder. Ol istiharanyň hakynda eger ýazsaňyz, Inşallah Taala story gerek bolsa men instagramda story goýup bereýin. Goşa suratynda kime gerek bolsa ýaňky TikTokda da bolsa inşallah size ýol açarlar şu istiharaň gürrüňini nirden tapyp bolýar diýen size aýdyp inşallah düşündirerler.